Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar, Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat, Türkmenistanyň Demokratik saýlawyň Halk herekediniň lideriniň biri. Eziz adamlar, eziz Türkmenistanlylar, bilişiňiz ýaly DWT on dördünji sentýabrda miting geçjek barada yglan etdi. Hemmäňizi haýyş edýäs, agzybir çykaýly, görkezeýli garşylygymyzy nähak prezidente. Sebäbi bu nähak prezident konstitusiýany üýtgetjek bolup otyr. Eger konstitusiýa üýtgese biz Türkmenistan bolmaýas, biz Gurbangulustan bolýas. Hemmämizem Gurbangulyň gullary bolýas. Eziz adamlar, ondan başga on dördünji sentýabr bir hatyra günleriň biri. Sebäbi Ogulsapar Myradowanyň öldürilen güni. Ogulsapar Myradowa biziň gahryman aýalymyz, biziň Türkmenistanyň raýatlaryň üçin gorap ýören adamlaryň biridi. Şony öldürdi Nyýazow. Radio Swobodada, Azatlyk radiosynda işledi. O bütin Birleşen Millet Guramasyna näçe maglumat ugratdy Türkmenistanyň halkynyň hakyny bozulan barada. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar serediň! Türkmenistanyň haýsy pudagyna seretmeseň, hemme ýerde bulmajyrlyk. Bilim ministrligi, goranmak ministri, nebit-gaz, zdrowohraneniýe hemme ýer. Ine ýakynda çykyp duran zat, otuzynjy awgustda çagyrýarlar adamlary altmyş dördünji mekdebe, öňki altmyş dördünji mekdep häzir gimnaziýamyş. Aýdýarlar, orus otdeleniýesi, orus bölümi ýatyrylýarmyş. Näçe mugallymlar işsiz galýar, zawuç işsiz galýar. O zawuç mugallym bärde dursun, o näçe çagalar bilim alyp bilmeýärler. Indi nirde tapmak gerek mekdep olar üçin? Çagalaryň nemesi bozulyp otyr, ykbaly bozulyp otyr. Bu konstitusiýany ýykyp otyr ýene. Serediň 55-nji maddasynda her adam haky bar. Bilim almak üçin. Bu şony ýykyp otyr bu nähak prezident. Özem adamlaryň bilen neme aladasy ýok. Häzir ene-atalar goh turuzdylar. Günäkär adam tapmaly. Direktor belkim direktor şkoly bolar, belkim garanow bolar, belkim ministr bolar. Ýok! Bir günäkär adam. Gurbanguly Berdimuhamedow. Sebäbi o ýolbaşçy däl, o prezident däl. O adamyň aladasy bilen ýok, işi ýok. O Türkmenistana hususy kärhana ýaly seredip otyr. Muňa başga subutnama ine. Goranmak ministrligi. Serediň ahyry. Ofiserlerden Aýlyklaryny 200 manatdan alyp galýarlar. Bularyň aýlyklary epesi pul alana öýle epesi. 200 manat ulakan pul şolara. Sebäbi dermany üçinmiş soldatlar üçin. A derman zatlary, iýmitimleri hökümet bermeli. Indi men seredip otursam ofiserler ekläp otyr armiýany, soldatlary, esgerleri. Esgerler serediň hemme ýerde bar, ýöne poligonda ýok. Bu oba hojalykda bar esgerler, bolnisada sanitarlarda bar, köçe süpürende esgerler bar, ýöne poligonda ýok. Haçan soňky gezek bular ýarag alypdyrlar? Ýarag alanakla bular. Sebäbi muňa güýçli goşun gerek däl. Bütin Minaboronyň býujetini öz janly penasynyň toparyna sogdy. Soňky çykan ýaraglary alyp. Sebäp esgerlerden gorkýar. Ofiserlerden gorkýar. Ofiserler indi siziň nirde mertebäňiz? Siz trýapka ýaly ulanyp otyr abi. Siz ine her 200 manat aýlygyňyzdan berip otyrsyňyz ofiser nemeleri neme etmek üçin. Esgerleri saklamak. Ondan başga öz çagalaryňyzy ýetýän pul. Öz çagalaryňyzam 3-4 çagalaryňyz bardyr, 5-6 sany bagyşlaň. Olary mekdebe taýynlajak bolsaňyz, oňa dermanyna, detskiý sadigine aksilinowy maz diýemi, indi detskiý sadigden apteçka her çagaňda apteçka bolmalymyş. Hökümet nirä seredýär bärde? Ä hökümet her iki günden Gurbanguly samolýot Mýunhene ugradyp otyr. Soňky galan gaçan baýlyklary ogurlap. Sebäbi muňa gerek däl güýçli goşun. Halk gerek däl. Halky bar-a, öz kärhanasy ýaly ulanyp otyr. Serediň-a, muň ýegenleri o Owganystanyň kontrabandistlerini aldap pullaryny alýanlar zat diýilim. Olaram nä, gahary gelip, Guşguda näçe adamlar, esgerleri soýup gitdiler. Näme üçin adamlar, Türkmenistanyň adamlary muň ýegenlerine jogap bermeli? Janyny bermeli, tenini bermeli. A bul halk barada bu nähak prezident oýlanyşmaýar. Ýüzi gursun bularyň. Hökümetleriň. Serediň-a halka çykyp bilen-a düýn konsert geçdi düýnmi öňňün. Ýaşlar talant barada. Olar ýa halkyň ýanyna çykyp bilmediler-ä. Halkam ýok ýygnap bilmediler. Halk ýok baranakly konserte. Gorkup otyrlar. Ýolbaşçylar. Titräp. Welaýatlardan bar milisiýaleri iş getiripdirler, ýygnapdyr Aşgabada. Welaýatlar boş, milisiýa ýok. Näme etseň şeýdibermeli. Gorkaklar. Ýöne bilip goý, Gurbanguly. Bu polisiýa işgärleri halkyň arkasynda durarlar. Seni bar-a, seni çagyryp sud ederis häli, Hudaý etirse. Seni eliňe nawuşnik giydirip. Jogap berersiň sen halkyň arasynda. Näme edeniň, näme goýanyň. Ýegenleriňem, hemme tohum-tijleriň. Oýlanyşma, oýlanma, gaçyp giderin diýip Germaniýa, beýle, eýle. Ýok! Nirde bolaý, dünýäň haýsy künjegi, seni taparys. DWT söz berýär seni tapjagyny. Indi goranmak ministri barada nemelere aýdasym gelýär. Esgerler, ofiserler, biz size söz berýäs. DWT barýa kontrakt na osnowada armiýa bolýar. Goşunymyz bolýar. Ofiserlerem dünýäň güýçli-güýçli okuw jaýynda okap trening alyp gaýdarlar. Ondan başga uçeniýe ederis. Bize güýçli daýaw goşun gerek. Türkmenistan sebäbi güýçli bolmaly. Sag boluň adamlar. Indiki duşumyza çenli. DWT siz, biz, Türkmenistanlylar hemmesi. Biz öz ýerimizde size söz berýäs DWT. Dünýäň insan gorujy goren guramalar on dördünden, on bäşinden hemmesi fokus ederler Türkmenistan. Ondan başga DWT-niň baş lideri Myrat Gurbanow häzir Amerikada o Birleşen Millet Guramasyna petisiýa ýazdyk. DWT-niň adyndan. Şony gowşurýar. Näme üçin bu zatlary edýär? Sebäbi soň bir zat bolsa ýüzüni burmaz ýaly başga ýere. Birleşen Millet Guramasy. Biz öňünden duýduryş edip otyrys. Sag boluň. Indiki duşumyza çenli.